Göwün açmak isleýänler, datly tagamlary halaýanlar näme diýerler? Elbetde, ähli iş aladalaryny bir ýana goýup, süýjü tagamlaryň taýýarlanýan restorana gelýärler. Mehriban dogallar, bugün biz size şol süýjü tagamlaryň taýýarlanýan restoran bolan Deja Vu restoran bilen tanış etmekçi. Siz Deja Vu restoran bilen tanışmak isleýäňizmi? Onda ýerim. Eger del tagamlary halaýan bolsaňyz, süýjü naharlary iýmek isleýän bolsaňyz, özüňizi Fransada ýaly duýmak isleseňiz, onda Deja Vu restoranyna hoş geldiňiz. Mehriban dogallar, Deja Vu restoranyny siz esasen Fransuz aşhanasynyň dürli datly tagamlary bilen naharlanyp bilesiňiz. Deja Vu restorany ähli müşterileriniň isleglerini kanagatlandyrýar. O nähili diýen sorag elbetde sizde dörät biler. Ýagny Deja Vu restoranynyň 3-nji gaty ýöriti arasy howada dynjalyp oturmagy halaýan müşteriler üçin niýetlenen. Gelin, kenämiz görelim. Bu ýerde hemme zat siziň rahatlygyňyz üçin. Restoranyň aşpezleri öz tagamlaryna öz söýgüsini, ihlasını sindirýärler. Deja Vu datly tagamlaryň ajaýyp dünýädir.